Pakistanyň paýtagty Islamabadda belli ruhany Tahir ul-Kadri 70 günläp dowam eden parlamentiň öňündäki protestleri besetmäge çağırdy. Geçen ay protestçiler hökümetiň binasyna zor bilen girmekçi bolanda polisiýa bilen çakmışykda ençem adam öldürilipdi. Kadir premier minister Nawaz Şerifi korrupsiýada we galplykda aýplap, onuň wezipeden çekilmegini talap edipdi. Ol protestleriň başga ýerlerde dowam etjegini aýtdy. Täjigistanda Aziýa-plus atly meşhur web-saýt petiklendi. Habar gullugy şu aýyň dowamında saýtyň eýem ikinji gedek petiklenmegi barada resmiýlerin hiç ýyly maglumat bermändigini aýdýar. Gürjüstanda protestçiler Tblisiniň şäher häkimliginiň binasynyň daşynda ýygnandylar. Aktivistler şäherde alınıp barilen täze guruluşlara garşy protest geçirdiler. Demonstrantlar häkimi Tbilisiňi ýaşyly öwürmek baradaky sözüni tutmanlykda aýpladylar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolňyz.